Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne uly maddi enjamyň binýadyny kämilleşdirmek maksady bilen gowy ýük gemlerini gurmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň hänäki Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen deňiz derýa ýollary agentligine iki sany gowy ýük gemlerini gurmak barada Balkan gemi uruş we awatlaýyş zawody açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen Koreýa Respublikasynyň degişli kompaniýasynyň arasynda ýük götürjüligi 6100 tonna burun iki sany gowy ýük gemilerini taslamalaşdyrmak hemde bilelikde gurmak babatyna degişli şertnamalar baglanşyryly. Şol şertnama laýyklykda şunlar gojaman hadaryň kenaryna täze gemileň gurulşyna girişmek boýunça taýýarlyk işleri ýokary depine alınıp barylýar. Gemileň gurulşyny 300-den urak işçi hünärmenläň zähmet çekmegi gözüňe tutulýar. Ýakynda Koreýalyk hünärmenler tarapyndan suw ulaglaň gurulşyny işlejek ýaş işgärler bilen birleşdirmek, telefonatlaryny urnaşdyrmak, gemi böleklerini işläp taýýarlamak, kepşirlemek, elektrik işleri hili gödäwçiligi boýunça 2 aý möhletli ýürütülýän okuw sapaklary geçirilip başlany. Gemileň gurulşyny Pekin paýhasy umany mawtumly Praga ýylynyň iýul aýyna başlamak gözüňe tutulýar. Ma'lum şeýle Balkan gemi uruş we awatlaýyş zawodynyň önümçilik kuwaty ýylda 10.000 tonna poroda işläp, halkara ölçegine gabat gelýän häzirki zamany enjamlanan hemde awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň peýdalanmagy bilen gemileň alta ulyny gurmagy niýetlenendir. Mundan başga da bu ýerde 2000 tonna poroda işlemek arkaly ortaça 20-30 sany kiçik hemde orta görümli gemileň awatlaýyş we bejeriş işlerini ýerine ýetirmäge doly mümkinçilik bar. Döwrübap karhananyň hünärmenleri şunlary täze gemileň gurulşy işlerine taýýarlanmak bilen birlikde Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň deňiz sowda floty açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň newit we newit önümlerini daşaýan Hazar gowy ýük önümlerini daşaýan gemilerine dürli awatlaýyş işlerini ýokary derejede alyp barýar. Karhananyň hünärmenleri şeýle kemil we ýokary kuwatly karhanada halar zähmet çekip ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň ýerlerle artmany öňjeli goşant goşmagy döredýän taýsız mümkinçilikler üçin arkadamda hemde hormatly prezident we arkadary gahryman serdarymyza alkyş edip şunlary iş tepkinlerini has hem ýokalanýar.